Ine bu gün nesip edenden şäherimizdäki garagöz balajyklaryň täze ýylyny gutlamana geldik. Häzir Aýaz baba bilen nesip bolsa bir balajyklarymyzy begendireli. Allajan düşümlije ýyl bolsun, yrsgally ýyl bolsun. Geliň tomaşa edeliň. Gördüňmi muny? Maňa hersi bir klip satyp çykýar. Hersi bir klip. Nesip bolsa. Täze gepleşigimiz. Täze gepleşik. Özüň tehnikum diýdiň dämi? Hä, tehnolog. Tehnolog, tehnikum başga. Tehnolog başga. Mähriban tomaşaçylar, biz Aşgabat gipermarketde bakjamyň önümlerini tanyşdyryş dabarasyna geldik-de, meň ýanymda-da şu kompaniýa tehnology Italiýada öz işini kämilleşdirip gelen adyňyz? Dawid. Dawid. Geliň, men-ä sizi soraglar bilen Dawid edýän. Ha. Pomidor. Önümleriňizi nirden alýaňyz? Öz teplitsaňyz barmy? Мы заказываем, да, специально выборочно заказываем, отборно перебираем чизуху, проводим койку. Можете попробовать черри. Черри, это черри называется, да? Это черри помидоры. Это кабачковая икра получается. Men şuny reklama edemde ýaman arkaýyn etdim. Sebäbi meni öňçä maňa ugratdylar. Men ondan şuny iýdim we men gaty iýejeň adam däl. Diňe men iýýän haçanda ölmeli däl, ýaşamaly diýip iýýän. Iýmek üçin ýaşamok. Ýöne podrýad iki-üç gün gije turup ine hany şo zat. Hany şo leçi. Leçe diýilemi? Leçe diýilemi? Leçe. Ine ine ine. Men şu gije 2-3 gün podrýad turup iýdim-de. Tehnolog hökmünde men kän iş edýän-ä. Hawa. Reklama edýän, oturyşyk edýän, toý alyp barýan, posuda satýan. Müňden birini çykýan. A müňden birini çykarýan, studiýa ýöredýän. Maňa şolaryň içinde iň işiň haýsyna 100% garantiýa berýän diýseler, men studiýama diýjek toýuma. Galan reklama zatlar ony görüp dursun-da. Da, конечно. Sen şolaryň içinden haýsysyny özüň tehnolog hökmünde şu ine konkurensiýadan daşynda has başga zat diýip bilýäň? Tuşonka. Maňa Sebäbi maňa tuşonka uradanlarda ýekejesini uratdyňyz-a. Da, köpräk uradaýarys. Men şuny bar-a çagalam zatdan iýip bolansoň iň soňkuja ýerine gelip datdym-da. Uradaýarys. Özüm edil Rossiýaň önümleri ýaly şul. Ine Rossiýaň o kiçikäk iýlen tuşonkalary bar-a, şoň ýaly şu. Следующий год, 2025 год, Да. стараемся выпустить полуфабрикаты заморозки. Ha, Куриные, мясные. Ony nesip bolsa indi keyin eksporta da taýýarlanýarmy? Nesip bolsa. Ha, bu zatlar eksport ediňde ýüzüň gyzarjak zat däldi. Mesele däl. Ana, ertiriň haýyrly bolsun. Geldiň, söwdaňy etdiň, awtomat özleri. Sat, ýa birje 15 manat söwda etdiler. Ýa 3000 manatlyk sowgada, sowgat alyp gitdi. Akgaýada sowgatlar al, telewizor, iPhone, ondan posudalar, sowgatlar kän. Edil şu wagt şu hepde alanyň alanyň, alanyň alanyň şu söwdaň ady şol. Biz Akgaýada gelibermeli. Rabotaýym. Bergov Akgaýanyň müşderilerine mugt, ýene bir sapar ýatladýan. Mugt! Ýagny, geldiň Akgaýadan 3000 manat söwda etdiňmi, bärik geçdiňiz 300 manatlyk haryt alyp bilýäňiz. 5000 manat söwda etdiňizmi, 500 manatlyk, 10 manat söwda etdiňizmi, 1000 manatlyk. Eger siz Bergovdan 5000 manat söwda etseňiz, onda 1000 manatlyk mugt alyp bilýäňiz. Eger-de siz 50 müň manatlyk Bergovdan söwda etdiňizmi, onda iPhone 16 mugt berilýär. Ýa-da 10 müň manatlyk söwda etseň, onda ine, Bet. Telewizor mugt alybilýäňiz. Iň esasy ýatladasym gelýän zat, bu zady biz bir ýa iki gün geçirip bilýäris. Çünki harytlarymyz az. Adamlar, Ýewropaň harytlaryny siz mugt alybilýäňiz. Meň maksadym şu ýükleri aýyrmak. Haryda hiç söz ýok. Şoň üçin hem posuda satýanlar, kafe, restoran ýöredýänler pursatdan peýdalanyň. 50 müň manat söwda etdiňizmi iPhone mugt. 50 müň manat söwda etdiňizmi ýa-da iPhone-a derek siziň reklamaňyz mugt bolar. Nesip etsin, şu hepdäň dowamynda alanyň alanyň, belki bir günde gutarar, belki üç günde. Ýöne siziň etmeli zadyňyz peýdalanmak. Rabotaýyň.